Assalamu alaikum, aziz ildeşler. Bugün bir mehmanımız var. Adı Rahim. Nesip bolsa Rahim özünü tanıştırsın. Katkan geniş zatlar gurrun etmekçi Rahim bilen hükmä suratda. Dinle bütün dünyadaki Türkmenlere değişli meseleleri täzeden gozgap. Indi şona bir nemetmekçi bolýas. Näme bolup geçýär Türkmen dünýäsinde diýen ýaly bir sora şoň jogabyny berip ve çözgütlerinden azrak söz ederiz. Çözgütler bar. Bunu öňem gürleşipdik. Ýene täzeden hem gürleşeriz. Ve şu taýy üns bermeli hemmämiz. Türkmen dünýäsi indi üýtgeşiklikleriň nemesine dogry gidip barýar. Şonuň üçin her bir Türkmenin şu üýtgeşikliklerden habary bolmagyny deme wajypdygyna düşünmeli. Şoň ýaly ildeşimiziň ady Rahim. Rahimle özüni azrak tanıştyrsın. Soňra ýoş-ýoşdan temalarymyza geçip başlarys. Rahim söz sana berýän. Salam Erdan. Sana salam gönderýän we häzirki bizlere Türkmen dogalarymyzga şol media arkaly görýär. Olara gyzyl salamlarymy gönderýän. Men Abdurrahim Keremi tahallus etýän. Familyam Keremi. Afganistan Türkmenlerinden özüm media we resana jurnalistlik işleri bilen masruf. Häzir ýany meni çağırdyňyz üçin bu programımıza minnetdarlyk bildirýän Erdan. Mikrofonu azrak ýakyn tutsaň ýanky ýaly sesim gelmeýän bolup biler, ýa az gelýän bolup biler. Ine Rahim ildeşimiz Awganistanly Türkmenlerimizden ine Awganistanda bolup geçen zatlar we Türkmenleriň ýagdaýlary barada bize gurrun vermekçi bir Awganistany ildeşimizin ağzından Awganistanda nämeler bolup geçýär. Awganistandaky Türkmenleriň ornuny näme? Türkmenleriň başarnyklary näme? Ine şo zatlar barada bir gurrun edeli. Bizem eşiteli tanaly. İnşallah menin başardığımdan öz bilýän maglumatlarymy we öz bilen belgelerimi Afganistan Türkmenleri ne halatda yaşıyorlar? İnşallah hatmen ildaşlara, görücülere hatmen buna doğru şekilde inşallah bildirip ve buların kıyınçılıklarına hazır Afganistan Türkmenlerin üstüne nahile işler ve nahile kıyınçılıklar gelipdi. Ekonomik taraftan ya başka siyaset taraftan nahil kıyınçılıklar geliyor. Hatmen inşallah onu açıklap ildaşlara bildiririz. Hazır bilişiniz yani Afganistan Türkmenleri siyaset yolunda aslan devlet içinde görünen yok diyeceğim olacak. Yani bir uzak bir millet hesaplanıp uzak millet yani başka Afganistan'daki kavimler diyor hazırki taze gelen devlet yani Türkmeni bir başka bir gayra bir millet şekilde uzakta koyan. Onun koymak sebebim yani Türkmenlerin bir lideri diyelim ya Türkmenin bir ağzı birliği öz ara içinde yokluğu sebeple şu rakam bir daşarda kaldı da son hazır Afganistan'ın devleti gittik başka bir devlet yani Talibanların devleti ortaya geldiğinden ve olarım yani Afganistan'ın bazı kavimlere yer vermen çünkü olarım öz siyaseti arkasından yani kıyınçılıklar gelir deyip başka milletlere ozağa koymaklığı maşıl kıyınçılıklar hazır Afganistan Türkmenlerin üstünde gelip dur. Gelebilirsek yani bunların başka kıyınçılıklarına gelsek Türkmenlerin yaşayışı ve onların okul tarafından nahil kıyınçılıkları var ve onların ekonomik yani iktisadi tarafından nahil kıyınçılıkları var deyip bunlardan gurunleşsek iktisadi tarafından Türkmenin başka bir etken ticareta yok ki hem Türkmene malum yani ol yani öz el sanat yani kalın yani şu işler oňalyp barýar da. Ondan başka iktisadi tarafından hazır çünkü hem bilýär Awganistanyň iktisadisi köp zayıf yani pese düşük kalan ondan göre Türkmenlerin hem
iqtisadi awaldan bular yani şol ziraat işleri bilen ekini şular zatlar bilen masruf boldygy için bularym hazır bazı döwletin täze geldige we ondan göre başga nämeler hem aýtsak taawulatlar ki geldi we hatda döwletin yardamy yetişmedige we yardım bolan suratında da şol hakyky neferlere yetişmedikleri mana bul kynçylyklar hazır içeride bolupdy da. Hmm. O Onun dinliyor. yankı Rahim yine yankı bir neme aýdyp geçen yerim var gaty möhüm de türkmenleriň hemmejesi düşünmeli şoň içindäki ýani Owganystanyň içindäkiler hem daşynda ýaşap görenler hem düşünmeli şol yine bir Owganystan köp milletli bir ýurtda doğru dälmi? Yani Puştunu var, o Türkmeni, Özbeği, yani Taciki diye. Ondan başka da Hazariler var. Son näme ýene de Buluç diye şol bölükler hem bolmaly. Benim bilmeýän başka da kiçik toparlar vardır. Indi şonuň içinden biri döwlete ele geçirse diýildi ýine Taliban geçirdi de özüniň aýratyn bir ideologiýasy var. O hemmekim musulman edip o cennet alıp gitmek diýilen ýaly. O şoň ýaly bir düşünjesi var meniň pikirimçe. Indi şonuň nemesinde, behbidinde ılgaýalarda hereket edýärler. Yani şu behbidde o ýanky türkmeni, özbegi ýa-da beýleki milletlere bir orun ýok diýen ýaly edip aýtdym. Dene şol ýanky syýasy nemede izah alýarlar we şolaryň içinde iň izah alanan Türkmenler diýip ne senem aýtdyň, senden başga da kän aýtdylar, ine baş ýok diýip. Indi Türkmeniň ýanky baş meselesi bir bütün dünýadaky türkmenlere geçerli kendi yani ine baş bolmaly diýerler ýöne şunu soramaly 21-nji asyrda baş nä derejede gerek bolsa da nähil baş gerek diýilen esasy soraglary yani şu bize gerek olan başın özünü tanqid etmeli biz entek döremänke. Ýa şu tanqid edip bilemzok ýöne bir hyýaly nemede baş gerek diýip aňsatlyk bilen aýdylýar. Şonuň ýaly bir ýagdaý var. Ine ol Owganystanyň içinde de gaty o ýanky Eýrandaky türkmenler bilen deňeşdirende hasam ýete derejede agyr. Inde şol baş meselesi barada ine näme üçin gerek bolýan olsa şu baş näme üçin çykan okşa arada bir gürrüň bersen. Indi başyň bola çykmak asıl sebebi mundan bolýar ýani dogry aýtdyňyz ýani bu söz küllen ýani türkmen dünýä türkmenlerine bir gerek zat ýani bir baş onda da. Çünki türkmenleriň şol 500 ýyldan beri diýsek tahminen şol döwletiň ýoklugy ýani bir umumy bir nokta döwlet ýani gurulmadygy sebeple başga milletlerin başga türkmenlerin İran'da bolsun, Owganystanda bolsun, Irak'ta bolsun ya Çin bu tarapdaky türkmenler diýeli. Hemmesem yani bir türkmen şola bir jaýdan dörende hemmesem bularyň asasy kynçylyklary hem çünki türkmeniň birik birleşdirmelige şolaryň hiç bir siyasi ýurda hiç bir kişilerde tanylmalygy we olaryň bir millet hasap etmedigi başga milletleriň kynçylygy hem şudur ki türkmeniň bir belli bir mekany, bir jaýy, bir hökümeti diýelim ýa başga bir şunun döwleti diýelim, şunun ýoklugy sebebinden şu bizler şu rakam kynçylykda başga milletleriň el aşagynda ýaşaýarsda, munyň ýaşamaklyk sebebi hem şol bir noktaý nazar bizleriň döwletimiz ýok, o döwletiň kynçylyklary ki şu awaldan ýani döwlet bizler her bir kişiwerleriň elin aşagynda galanda bilen ketdelerimizim şolara hyzmat edip gelip bu salan Owganystandaky türkmenler diýsek şolaryň bäzileri peşdollara ýa başgalara hyzmat etýän bolsa başga kişiwerdakilerim şolara hyzmat etýär da. Ýaşullar diýende ana şu ketdeler diýelim. Ketdelerimizim endi türkmeniň içinde şolar men özüm ketdi ýani türkmeniň şol türkmen milletinden namaýandalyk etýär diýildi. Men türkmen milletiniň nämesi bizler diýip billerden başga ýok diýip ýörerler de. Olaryň indi şolaryň Owganystany misal bersek, Owganystany misal bersem, Owganystanda ýani şu rakam ýaşullarymyz
bizler yani Türkmenlerin namayndalyk etýärse Türkmen hemme Türkmen bizleriň diýenimizde o eger geçende hazırki imarat Talibanlaryň döwleti alany hali köp wagtym bolan ýok hali ular onça bir döwletden gorp bilen ýok resmi taýdanyn bir başga kişilerim yani munyň döwletini kabul eten ýok çünki bul jahan bölen bir terörist diýelim bir adam öldürçi bolup tanlanda adam öldürgem ýöler-de hazırça o sebäpden soň awalky döwreden mysal bersem men döwletiň Cumhuriyet ýa Ashraf Gani ýa onuň ýokarky Hamid Karzai bunlardan mysal berende şolaryň intikabatlygy ýa saýlaw bolup ötendeden yani Türkmenlerin raý alamaly bolýar. Türkmenin bir şol Afganistanda içinde bir millet hasaplanýar. Çünkü munyň ses bermäni, raý bermäni haqqy bas. Çünkü olmuş döwlet sanyna goşulmany haqqy bolanda şol ýaşlarymız aýtýar ki bizler Türkmenlerden mana ketdesi biller diýip özlerine gökezýärdi. Soň aýtýar ki men şunu Türkmenden şunça raý alyp berjek, sen böyle çöwkeni birak mansap bergen. Ol mansap olaryň kabul etdi, olaryň berende de öz manafi şahsysine öz nämesine kabul etdi. Öz behbidine de. Öz behbidine onu kabul etdi, özleri rahat ýaşaýar ki millet ki olar ses beren, olar kan döken diýeli yani uruş bolanda da milletin tagalary öňe düşürüp ölüyor, o şehit bolup zahym bolanda ölüyor yani kim men ketdi diýip ýörelenler oglalar ölenler şehit beren olar hem bir olar kynçylykda ýaşan ýene hem milletin hakkına şolar cepha etýärdi. Bularyň cepha etmegem şu milleti şol bir şuna bir umumy şekilde açyk şekilde bir gökezip berjek we bildirjek ne insanlar ýok. Olar bolanda da olaryň agzlaryny pullar bilen ýapýar. Onlara çökü berip yani bu taýdan yani olara sesler çıkarmaz yani şu millete bildirmez yani kellesini açmaz yani bu taýda yani bu işler etýärdi olar Afganistanda. Soň ötten döwre yani Cumhuriyetinde de ana şu rakam kynçylyklary ortaga getirdi. Hatda şu rakam bir ahir soňkuda bizleriň bir hiç bir wekil diýerler döwlet tarapyndan baryp yani millet için, şu raýat için ses çıkarýan jaý bolýar da bizler tarapda. Bizler meclis diýiyoruz ona. Her bir kişilerden näçe kişi şurada namaýandalyk etýär her milletten. Baryp yani milletin şu mantykanyň hem zatyň kynçylygyny şol döwletdäki işliyorlara, reis jemhurlara, şu döwletdäki men diýip ýöreler, şolar kynçylyklaryny kygyryp şurada etdirýärler. Olara hem şolar saýlanan suratyndan bir besawat yani bir milletin şu siyaset yoluna zatının bilmeyen neferler sayla o tarafı iyi verdiler de çünkü yaş Türkmenlerden o vekil edip şol näme meclise bir sowatlara hatta ki ol barallarım ne bir tahlil siyasisi var ne hem başka bir taýdan bir malumaty var hatta ki lisansım bolmadyk yani bu 12 klas okap çıkarlar yani şu tarafa gitdiler. Hatta ki ýylyň içinde bir sapar şu maýkyny çalan etip men Türkmenden namaýandalyk etýän o Türkmeniň munçana kynçylygy we hatda munyň içerä suwy ýok, nany ýok, munyň bir tarapyndan atrapda yani bir rakam kynçylyklar gelip hatda bir bizleriň garkyn diýip yani biz o atrapda ýaşaýan bir obamyz bar, onu Amu derya alyp merdimleň jaýlaryny, zatlaryny alyp bir hatda o kynçylyklary düşündirme. Olar diňe yatıp yani döwletden maaşyny alyp yani bizler Türkmeniň namaýandasy diýip şu ýanda wagtlaryny ötdürkdi. Türkmeniň asasy kynçylyk Afganistanda maşul şu taýdan yani kynçylykdan haslan millet hasabynda gelen ýok. Yani bizler yani ağzımızda bolýar 3,5 milyon ya onanyň känräk yani Afganistanda Türkmen bar diýiyoruz. Şu 3,5 milyon şonça kan bolsa yani bizler 4-lenji başga milletleşini 4-lenji millet diýiyoruz. 4-lenji millet bolsa bizler yani şu 4-lenji millet bolup hak hukukumuzu yetişip bildikmi, alyp bildikmi? Ýok. Bizler hak hukukumuzu almaga beýanla galsyn yani hatda ki bizler şu barymyzam hem ýogaltyk häzirki döwürde. Şu rakam kynçylyklar häzir Afganistanda bolup duranda. Yine Rahim yine gatsy näme de hayran kaldırjy ýa-da yine 4-nji uly o millet Awganistanda ýöne hakymyzy alyp bilemiz ok gaýtam barynam ýitirdik diýende yine Türkmenistanda da edilçi onuň ýaly soňky 30 ýylda o barjasynam ýitirdiler. Ýa-ni Eýran o biraz başgaçarak ýöne olaryň öwürlükden basyş o
bolmaly, hökmen suratda bolaymaly. Hawa. Indi ýanky bu baş meselesine geleli, ine baş diýilende hökmen suratda bir şahs gözüňe gelmeli däl de, ýagny döwlet diýip aýtdyň, 500 ýyldan bäri döwlet ýok diýdiň de. Türkmenleriň o başy bir döwlet bolmalydyr. Elmydama döwlet bolan wagtda Türkmen güýçli bolandyr. Döwlet ýyklanda Türkmen hem dargandyr. Dargan wagty ýene-de täzeden döwlet kurandyrlar. Geçmişde şonuň ýaly da ýöne. Ýene Türkmenistanda da bir döwlet kuruldy, garaşsyz o bir tarap Türkmenistan diýip at berýärler-de ýöne. Bunuň hem hiç bir garaşsyz däldi. O bir taraply hem ýanky şol Ors diýildi, onu ýanky Putiniň bähbidine dengelýän ekende bir taraply hem. Etjegini edip ber hiç kim sesini çykaryp bilenok, ýanky näme diýse bir tarap diýär, goşulma diýerler. Şonuň ýaly bir siýasat ýöredip gelýärler. Ýa umumyň şu döwlet ýok, başga birleriň döwleti ekeni, Türkmeniň döwleti ýok. Indi biz şonu 2 ýyldan bäri şu zady dile getirýäs, döwlet täzeden gurulmaly. Ýani ýok da şu döwlet hasat edip beräniňiz, o döwlet däl. Ýene şonu täzeden gursak hemme zat düzelýär diýäs. Ýene şu baş diýilenem döwlet bolmaly. Bir şahys ýa-da bir ýaşul diýerler-de, ýaşullar. Ýaşullar çözmeli däl, elmydama ýaşlar täze bir zatlar çykarýandyr. Ýa-ni 21-nji asyrda dünýäniň neresine seretseň hem esasy pikri orta atýanlar ýaşlardyr. Ýani diňe bir ýaşul bar, olan Biden, dünýäniň iň garry diýildi. Bir ýurdun başynda duran şol bolup biler. Ýöne Amerikanyň sistemasy düýünden başgaça bir zat. Ýani Amerikanyň sistemasy bir adama bagly däl-de. Giden bir guramalar halynda işleýär Amerika. Şonuň üçin başyna bir haýwan getirseň hem şol işläýmeli Amerikanyň nemesinde. Ýani döwlet bar umumyň gepi toparlajak bolsak, Amerikada bir döwlet bar. Özem dünýäniň iň güýçli döwleti. Döwlet diýmegem gurama diýmek. Ýene bize güýçli bir gurama gerek. Ýani güýçli baş gerek ýa-da güýçli bir döwlet gerek diýip aýdýan bolsak, şol güýçli bir gurama bolmaly. Indi şonu düzeltmän, ýani Owganistandaky türkmenler hem ýolunu tapyp bilmeýär. Başga ýerdäkiler hem ýolunu tapyp bilmeýär. Ine bir türkmen häzir men bir zat görüň bereýin. Barahim ine Türkmenistandakylaryň ýurdun daşynda ýagdaýyny, halynan habar bereýin men sana. 2,5 milyona ýakyn türkmen ýurdun daşyna çykdy diýip aýdylýar. Şolaram Russiýa döwletinde, Ukraina döwletinde, Belarusiýa döwletinde, soň Türkiýe döwletinde bular köpçülikler. Başga ýerlerde de bar, olar gat sany az bolan soň. Näme möhüm däl ýöne şu esasy çykylan döwletleriň hemmesi ya ykdysady krizise girdi ýa-da uruş bar ine. Şonuň ýaly bir agyr ýagdaýa düşdi. Bularyň pasportlary ýok. Ine Owganistandaky türkmenleriň pasportlary ýok diýip haýran galýatlar. Pasportlary ýokmuş diýip. Indi Türkmenistandaky türkmenleriň pasporty ýok. Ine haýran galan zatlary hemmäniň başyna geldi. Indi bular näme diýär? Ýurdun daşynda eýesiz nirä gitjegini bilenok, näme etjegini bilenok. Ýurda da dolanyp baryp bilenok. Ine habaryň bolsa ýurt Türkmenistan 2 ýyldan bäri ýollar açyp bilenok. Açyp bilmezýär ýagdaýa gelipdir. Endi bir adamlarda umyt bar, ine saýlaw boldy, belki şu saýlawdan soň açarlar diýip. Şol ýaly bir umyt bar, ýöne biz bunyň aňyrsyndaky zady has giňişleýin bilýäs, düşünýäs. Umumyň döwletiň ýok bolsa ine şo zatlar başyna gelýär. Gaty agyr bir ýagdaý. 2 ýyldan bäri izne de gaýdyp bilenok. Bu adamlaryň ýa çağalary ýa-da aýaly şu maşgalaryň ýarym içinde de. Görgen bilenoklar, haçan görjekler hem näme. Şonuň ýaly döwletiň ýokdugynyň nemeleri bu. Netijeleri. Döwletiň ýoklugyndan men bir azrak açyklama misallar getirsem-de, indi Türkmenistan barasynda diýsem. Söz ýörüsem. Indi Türkmenistanyň şu döwleti ýoklugy ýa şu rakam milletiň daşarda galygy, ýa-ni bilerim Türkmen diýip ýani bizlerim Türkmenistandan hemmemiziň
bir jaýdan gelen, yani bizlerim şu rakam uruşda darga her kaysy jaýa galyp, mesela häzirki yani türkmen ildaşlarymyzki başga kişilerlerde pasportu zaty bolman, häzir içeri girip bilmän galan bolsa, ana şu Awganystandaky türkmenler diýeli, Irandaky türkmenlerim şol geçen wagtlarda şolar Ruslar yani Türkmenistanlaryň üstüne hüjüm etdi bu şakam uruşlar ortaga gelip, yani janyndan zatyndan korkup uzat etip şol kişilerlere gelip galan da häzirki kişiler yani. Soň aýny şu Türkmenistana täze döwlet gelip, soň özem siziň aýtýaňyzky Rus için işläp ya başga bir kaysy kişiler bolsa şonuň için işläp, yani bular bir taraplarına elan etdiler. Yani ki bakşa geten türkmenler yani bizlere gerekde, bizler onları tanamız yok diýen yani bir sözleri ortaga getirdiler de. Soň bu sözlerden näme bilen netije gelip bilýäs. Yani her bir jaýdan, çünkü türkmeniniň içinde asasy yani bir kesellik diýe mysal berildi. Bir kesellik. Şu rakam bir kesellik yani türkmenliň içine geldi. O keselligim näme ki bizleriň has bir onu kurşap bilmeyecek, yani olara hiç bir derdine dava bolmadyk, yani kesellik olum bir bizlere yani ýaşuly diýip ortaga o getirdiler. Yani ki ýaşulylardan şulardan başga hiç kim bu mesele ne ya bu gepi çözüp bilmez diýdiler. Çözüp bilmiyor. Hemme zat şular bile, yani ýaşlar diýende şu Amerika döwletini misal berdiniz. Yani o kişilerde yani kurama var. Yani sizin aýtşanyň olarda ýaşyl bolanda o bir şekilde ýaşyl bolup oturýar. Aýny men ýana bolup oturýar. İş başgalar etamal etýär, ýaşlar etýär. Sonra şu ýaşlar eten suratynda Türkmenistanda da näme etdi? Ýaşlara döwletden bolsun, siýasatdan boldu. Olaryň aýaklaryny qyrkdylar da olara hiç bir söz bermän, sen ýaşly, ýaş kiçisen hiç zaty bilen ýok. Hemme zaty bular bilen, yani bizden ketdelemiz, çünkü bular köp ýaşandy. Köp ýaşan bilen köp okan, köp ýana fark bardy. Köp ýaşan misal bersek bazı hemmeden köp ýaşan zat yani haýwanlarda da bardy. İnsan haýwana baraber gelmege köp kıyın da indi. Şondan bir misal getirdim de. Ama onun içinde de köp bilenler, köp bilimli, yani kuşlar yani köp rahat ýaşaýandyr. Fikriniz bolsa. Köp ýaşaýan kuşlardan göre köp bilimli, huşyar kuşlar bardy işlerine, perendelerden men misal berdim. Şolan rahat ýaşaýandyr. Çünkü köplerin ýaşçylarymyz köp ýaşandy, ama bizler kynçylyk, bizler köp kyn ýaşaýos yani. Hatta ki yani bizlerin üýlemizde yani çöreklerimiz gutaldy, yani bizler açlykka barabar yani jibremizde var. Pul bolsa hazır yani şol ýaşlylarymyz yani köp bilýärler, köp ýaşarlar. Yani şol ki üýümizdäki pullarymyzy, kisa jibimizdäki pullarymyzy şol bizleriň saçamyzdaky çöreklere ýogaltdy. Yani köp ýaşandy olar. Şu zat ýogaltmagyny bilýär, ýollaryny bilýär da. Çünkü ýaşlarymyz näme etdi? Häzirki ýaşlar yani çünkü asr 21-nji asr diýýäs. Yani ki bizler jowalar bolup, yani bizler şulan asaratynda ýaşamaga bizler kabul etmesimiz gerek. Yani şol kesden jibimizdäki pullarymyzy ýogaltyp, yani azu harzar misalan ýene Türkmenistandakylar yani häzir şu rakam daşarda galan bolsa ýene bir tawlat gelse şaýat ýene hem daşarda galsa şu içeridekiler hem şaýat Türkmenistan döwleti ortadan gitip biler eger ýaşlar bir hareket etmese, yani şu endi ýaşlarymyza wagt bersek, şu köp ýaşarlara wagt berip garap otursak da endi köp ýaşan diýsek de, çünkü bizlere şu soňky ýyllarda şunça kynçylyklar geldi. Saçamyzdan çörek giten bolsa, jibimizden pulumuz ýok bolan bolsa, millet yani daşarda galan bolsa, onda ýaşlylar çözenek bu meseleni, geregem däldi ýa-da. Indi ýaşlar gerekdädi diýsegem boljak yani. Olar yani olaryň indi olar bilýär yani şunça kynçylyklaram bilýär, yani bilen ýogum diýip men baha bermem. Ama şu gelen kynçylyklary özleri bilýäram. Derkimet bot yani ki millete şu rakam jepap berýär. Ama bular näme kabul eten ýok. Çünkü olaryň öz şahsy diýildi, özüne gelen paýdalary şol özleri rahatynda getýändir. Gerçi ya şol köp ýaşarlarymyz özleriň misalan kasrlar boğa bolsa şaýat, özleri gijesi gündüz bir ýana götgen bolsadyr şaýat, olaryň saçaklaryndan çörek bolsa, jibilerinden pulu bar. Ama şol indi ýaşlara wagt berse şu zatlar gitajak da özleri. Indi başga millet ýana barabar ýaşamany islenýän ýok da. Indi olar gany içip öwrenen de şu milletiň ýene gany içsek diýdi. Şular awara bolsa olar şol awaralygy halandy. Eger Türkmenistan bir mustaqil döwlet bolsa, o yani
özü yani bir taraf bolsa yani bazı etken siyasatlary bolsun Afganistana bolanda yani Russiya bolanda ya başga bir atraplara alanda olara hem bir tapawut yani bir taraf etip oturuşu gerek ki ama siyasi taýyanda garanda yani olarga bazı siyasatlar ana bir tapawut bolan ýok. Ol näme delilden bolupdyr? Yani çünkü onda Türkmenistan bir taraf däl ekende bir millete galanda yani şol jawalara galanda yani bir taraf ekende. Bulara bir kellese, angizese açılmaz ýanak yani bir taraflaryny ilan etende. Meniň Hawa. bilinçimden de. Hawa Türkmenistan Türkmenistan'ın bir taraflığı halka değişildi. Yani yankı başında duranlar var. O sahnanın arkasında duranlar var. Bu mançol bir yol ile yankı Rusya diýilen döwlete bağlanýar iň soňunda. Şolaryň düzgün tertibi boýunça işleýär sistemasy. Şonuň Men üçin bir döwlet ýok. da. Ama Hı bu hı. bu Türkmenistan diýilen döwlet ne Türkmenistan'ın içindäki Türkmenlere hyzmat edýär, o daşyndaky entek biz mysalan berip bilmeýäs da bu ýagdaýda. İçindäki hyzmat berip bilen o. Ha bermeýäs, şo bermezlik nemesine maksat edinipdirler de başyndan bäri. Bermeli däl. Ýoksam hakyky döwlet bolsa haýsy döwlet öz milletine neme der? İyi çıkman koyar. Indi şu taýda ýene bir mesele çykýar, ýa-ni serhet meselesi. O näme üçin ine Türkmenlerin esasy ýaşaýan ýeri Orta Aziýa, Merkez Aziýa. Yani şu cazı yerde de üçe bölünüp dur. O serhet çekilipdir. Yine serhedin hem çekilmesindeki esası neme? Yankı Rusya. Rus o nemesi padşahlığı değil. Şu vaatlar padşahlık var mı? Yanlışmasam şon ýaly bolmaly. Bize bu tarihler hem düýple öğreden oklar, şu vaat öğrenile bir yazılan bir yer hem yok, kitaplar hem yok bu zatların. Bir görünüşte şol maglumatları elde edip ortaya çıkaracak bolýan ýöne serhet diýilen bir hakykat var. Türkmenler üçe bölüpdir. O näme üçin bölýär? Ine şo serhedin netijesinde şu wagtky betbatçylyklaryň köpüsi şondan gelýär-de. Owanistandaky Türkmenler Owanistanda kösenip ýörler. Ýa-ni aýdyşyň boýunça 4-nji iň uly millet Owanistanda Türkmenler ýöne hiç bir haky hukuky ýok diýende. Hakyny bar hakyna ýitirdiler diýen. Barjasynam ýitirdiler. Indi şu wagt kime hyzmat etjegini bilen oklar. Ýani Yok. şu ýagdaýa geldi. Ine onuň hem sebebi ýa-ni serhet bar. Serhedin hem aňyrsyna geçsek ýa-ni döwletiň ýoklugy bar. Hakyky döwlet bolsa ýa-ni başlaýdyk da ýa-ni aýdyp geçdik. Serhedin aňyrsynda bir baş bolmaly. Olam şo döwlet bolmaly, gurama bolmaly. Şol ine geçenlerde şu gözjaýan taraplarda bolmaly, ýalňyşmasam. Muhammed Kerim mi diýdiler, ýalňyşmasam. Diýip bir oglanjy atyp öldüripdirler. O habaryň bardyr belki ondan. Ine şol ine o tarapam Türkmen, bäri tarapam Türkmen. Soň bir videolaryny gördük, urşýarlar. Iki tarapam Türkmen. Ýöne arada da bir serhet bar. Bular nädip bu ýagdaýa geldiler? Çünkü bularyň ýagdaýa gerişi çünkü häzir olaryň öz bilişinden de o tarapdaky türkmenler ýani bizler ýani Afganistandaky türkmenler ýani bir turist şeklinde tanan çünkü olara ýokardan belli bolan şol da belgiler mana bulardan bolýar ki ýani aýtdyk ýani Afganistan türkmenler bilen ýani siziň aýdyp ötüşiňizden döwletiň ýoklugy ýani şu daşardakilere ýani berik-berigine ýakyn bolmadygy türkmenleriň berik-berigine has ýakyn aradaşlyk ýani açmagyna islen ýok da şu içerdekiler çünkü aradaşlyk açsa ýani ola berik-beriklerine ýakyn bolup bilerdi. Ýakyn boldugy sebäpli soň çünkü şol men birini öldürsem bir misal bersem men biriniň inagasyny dogan öldürsem çünkü onuň gahry gazabı men üstüme köp bolar da
Soň barabar gelse menim onu öldürerim dip, yani onun doğanyny ya özüni öldürerim dip. Hani bu rakam bolup, yani türkmenleriň birini öz içine näme taýlan, naitipaklyk taýlan. Çünki bular birini öldürsin, o biriklerine şol aradaşlyga ýakyn bolmasyn, o biriklerini onça tanymasyn, onça biriklerin tarihlaryna birine geçirmesin. Şu Çünki ısınışıp, cevizleşip bir neme ara atnaşık bolmasın diýerlerdi umuman. ara gatnaşyk bolmasyn diýer. Eger bizler ara gatnaşyk aýtyp bersek, soň bizler awala ara gatnaşyk açyp biler. Ara gatnaşyk açyp bilemizden soň, ana häzir men siz bilen söhbet etişip oturuşymyz, ýana türkmeniň geçmişinden söhbet etes. Geçmişinden söhbet etsek, soň taryhda el oramal bolýar. Taryhda näme iş etip öterler. Soň taryhda näme iş etip öterlerlerinde soň, ýana birimiz bir bolýarsa, birimiz bir boldyk. Soň biriklerimiz bir bolandan soň türkmenleriň agzy berlige, ýani şu ol döwlet içindäki, ýani Türkmenistandaky olaryň öz halýan zatlary soň öňe gitmiyordu. Soň şaýat türkmenleriň bir mustaqil döwleti bir bilen aradaş bolsa gurulamaly bolýardy. Soň ol gurulsa olaryň şol gelýän faydalary olara hiç tat galmady. Soň milletiň faydasy bolýardy orada. Aa. Son bizler bu rakam köýsenip bermez. O sebäpden biriklerini öldürmek, gözat etmek, yani aňyr tarapdan, yani bernamazlyk bolanda. Aa. Yine Türkmenistan güýçli bolsa, Owganistanyň içindäki türkmenler hem agzyr bolardy. Yani o agzyrlik sözüni ulanjak bolsak. Öz arasında güýçli bolardylar. Ýankyýaly näme baş gözläp görmezdiler ýa-da ýaşlylaryň diýenden çykyp bilmän. Şu ýagdaýlara düşmezdi-de. Şu mesele var. Yani Türkmenistan güýçli bolan bolsa, ýa-da serhetde de onuň ýaly dawalar bolmasdy. Şu taýda bir ýyldaşymyz ýazypdyr, o Fahry Muhammed Kerim diýe, ýa-da öldürilen oglanyň dogalady. Şonuň ýaly bu diňe Owganistanda däl, Eýranda da gatykän adamlar aty öldüripdirler. Yani türkmenler, ýa-da öldürilenleriň hem köpüsi. O serhedi geçdiň diýämişde. O türkmeniň birinciden serhedi geçmäne hak var. O bolaýmaly hökmän suratda onuň ýaly serhede o serhede hem çizip berenem, ýa-da orsda sen orsuň çizip beren serhedine näme üçin eýe çykýan. Yani o taýda da bir uly bir sorag bar. Yani düýpli bir sorag. Ýa şonuň ýaly bir uly problemalar var. Soň ene beýlek tarapdan hem ýalňyş bir neme ýöre diýär. Hamala Türkmenistanyň ýanky çizilen serhedi 3000-4000 ýyllardan bäri bar. Soň ýanky Owganistanda, Eýranda ýaşap ýören türkmenler hem gaçyp çykypdyr diýerlerdi. Onuň ýaly däl Türkmenistanyň, ýani türkmenleriň ýaşap ýören ýerleri, ýanky Owganistanyň häzirki territoriýasynda da bar, Eýranda da bar. Ya ors gelip o özüne amatly ýerden çizýär, ýanky siýasy bir neme boýunça. Çizýär, soň çizilenden soň Owganistanyň aňyrsynda galanlar bar. O bärisinde galanlar bar. Ondan soň orsuň siýasatyny halaman, o çykyp gaýdanlar hem bar soňundan, ýanky. Soň çykarman, o serhetden çykarman, ýanky serhetde aty öldürenler hem bar şol döwürlerde. 900-nji ýyllaryň başlaryndaky wakalar ular. Şonuň ýaly gaty agyr ýagdaýlar geçdi we bundan türkmenleriň habary ýok, ýani öz başyndan geçen zatlardan. Şonu ene rahim, ine biz ýaşlar bolup şo zatlar gürrüňni etmeli, ýaşlylara gürrüňni etmeýän ekene, olar ýanky öz bähbitleri, öz jüýleri diýdim-de, öz kiseleri diýdim. Ine şonuň dolmagynyň o tarapdary. Ýanky gelecek bilen, nesil bilen işi derdi ýok olaryň. Ya ertir näme boljagyny bilip bilen oklar. Düşünme ukyplaryny ýitiripdirler bular. Ine soň geçen maňa bir zat gurrun berdinde, şol türkmen jurnalistler bar diýdim, ýanky Talibana hyzmat etmek üçin şo taýda galdylar diýdim-de çykman. Ýoksa köp nemeler jurnalist diýilýän gatlak Owganistandan çykyp gaýtdy diýip gurrun berdinde. Şonu bir gurrun berse haýran aldyran bir zat bar. Benim üstüne bir zat goşjak onuň.
Indi jurnalistlere gelende hazır Afganistan'da son tahvilatta gelenden bil umum jurnalistmen diyorlar yani haqiqiy sadıqqanı milletin derdini bayan etip gören jurnalistler çünkü olar çıktı yani çünkü o vakt Talibanların biliyordu yani milletin biliyordu ki kim kime hizmet ediyor kim kime etmiyor çünkü Talibanlar onları eğer çıkma suratında da hazırda birden öldürmen suratında son öldürüyor yani ki eğer son mesela Talibanların gepine inanıp kalalarım yani ortadan dargap öldü de son. Yok Son edildi, buların yok oldu. yok edildi yani. Ne delilden bunlar öz yanına bahane taptılar yani turistler de bamma yapıştırdılar şulan maşillerine yani başka bir yapıştıran yani çünkü onlardan başka kim yapıştırdılar başka hiçbir devlet ya hiçbir grup yani yürek etip yani Afganistan'da yani bir iş etip bilen yok çünkü öz bir şakam kavi bir devlet diyelim ya şakam bir turist bolup tanınandan soň hemme kim korkuyor onu yani onun mukamına başka bir iş eten çünkü eden suratında men bular tutsa hatmen yani ceza kesip yani öldürüpler deyip yani başka yani devlet içinde kömek etip verirler o şekilde bellap yani başka zat deyip yani onlara hatta salladılar o zat etip yani şu rakam öldürdüler. Son geldik yani jurnalistlerin qalalarım näşetdi qalalarım yani şolun kanununa zatına boyun dedi mesela talip yaxşı dip gökezdirdi merdime çünkü dünya hazır talibanları hiçbir resmi şekilde hiçbir tanan yok tanımadığını delilen çünkü awaldan hazırdan yani turist boltan gelen yani şu sizin yani aytıp ötüşün yani hemme merdim cennet alıp gidecekti ol cennet alıp gitmenin sebebim yani sen bir hiçbir amel etip bilmesen yani hiçbir zattan haberin bolmasa neden cennetim yani men cennet alıp baracaklarım cennetim yok yani o rakam bir yani bir iş etsen bir Huda için dinin için milletin için bir iş etsen son yani Hudaň hoş gelmeli bolýar yani sen gordan gelip merdim öldürüp bersen yani günahly bu bir günah yani cennete gidecek men derim onun bilen cennet bolasy ýok diýip düşünýän men öz düşünjämden de. Olaryň şol yol alma siýasatda ýa-ni islamy nemäni ulanyp ýoksam ine nemänem gurrun ber maňa azrak gurrun beripdim. Şu Talibanlaryň içinde edip beren öz işleri bar diýdiň-de. Yani ine şu cennet alıp gidýän adamlaryň edip beren işlerine seretsen o cennete alıp gitmek aňyrakda dursun özleriniň gidip biljeginiň nemesi ýok. Ben şonu ýaly zat düşündüm de o taýdan. Onu hiç kapırım etmeýär olaryň edip beren zatlaryna. Şimdi kafira gelen suratında olar yani insaniyet deyip yani beşer dostana deyip bir olan bir şuarı var yani özün düşünceleri var da. İnsanlyk Her diýip o. insanlık deyip kim bolan suratında ya kafir bolsun ya musulman bolsun ya İsawi bolsun kaýsy Yahud bolsun ana ortasında maşakan bir olaryň bir ilarlaşma nämesi var. Çünkü şondan çykan ýa indi her bir jaýda del Awganistandan köpräk yani dini orta taýlýarlar. Çünkü din bolsa yani milletin ismi galamal bolýardy. Çünkü bir din bir ketde bir mesele bolýardy. Çünkü şol bolar indi asasy bulan döwletiniň orta gelişen bulan kamýap boluşlygy şol din meselelerini orta getirdiler ama onu din meselelerini orta getirenden soň yani bunlar merdim yani bilýär ki merdimin nokta izafi diýoslar yani şurdan yani milletin yani ses çıkarıp bilmen hiç daha söz ağzına gelmeyecek jaýyny tapýarlar da. Olum näher bolýar? Din meselesi bolýar. Masalan siz ende Afganistan merdimi akidaty yani şol din babatdan zat baratdan has mehkem bolýar da. Bular yani din meselelerini ortaya getirsen yani şol yani saýdy yani çünkü köpräk hemmesen bilen ýok bu Afganistan milleti yani din meselelerini çünkü bir sawat bolduğu yani özlerini olar molla özünün bir molla şekilde dini hemme zat bilýär men diýip yani iddia etýär. Indi olaryň ketde bir halife men diýip ýörene indi şol döwletiň nürosunyň başlygy bolýar da. Başlygy şol bular näme paragat berdi-de şol esker çykardylar yani näçe müň nefer şonuň ýanynda gelip söhbet eten suratynda näme iş etdi şonda yani hatda ki ayetul Kur'an kerim bular galat okawat yani eger dinden iddia etýän yani men halife men diýip yani men dini menden başga köp bilen ýok diýen adam yani gelip yani milletin birazrak resan alyndy şol ayet Kur'an şeripi
galatdadyk okuşundan soň bizler aňlap millet düşünüş gerek ya wakyn uşular ýani dinden ýani namaýandalyk etip bilermi diýsek-de diňe ol däl ýani ol diňe onu bille be men mysal berme ondan başga näçe ketteler ýani şakyn sukanrarlykynda ýani hemmes ýani ayetde men halife men ýani ikilenji nefer ýani bizler ýani Awganystanda dinde hemme zatda diýip bererler ýani gelip ayetde gala tokallary bar ýani widulary olar ýani o meniň sözüm ýalan bolsa medialardan aktar tap berip billerler ýani ol bir hemme milletim görüp ýani ol bir gizlenen zatymda da soň şol dini orta ataylap bular ýani döwleti basyp aldylar da. Ýani ine galat diýen sözüň belki Türkmenistan içindekiler düşünýän däldir. Ýani galat diýmek ýalňyş diýip o aýdyp bilýär-de. Ýalňyş okaýar. Ýani Kur'an-ı Kerim hem okap bilen ok diýär-de. Allah ana şol ýanakda. Mawa. Soň ine şolar cennete alyp barjak sizi diýip o demäniň başyna ýetjä soň hiç kimem sesini çykaryp bilen ok diýär. Ine Rahim Illeşmiziň aýtýaly. Din diýsen hawa şonu ulanýarlar ýani sömürýärler. Bizde diniň adamy diýip gelýär soň halkam sesini bir wagtda çykaryp bilen ok en azyndan görýänçä şol nemäni. Aslında o din demese nähili şu din bilen ýani döwlet gurup ýene bir zat etip bilýän bolsaň ýani Ýewropada ýani gün batar ýurtlar diýär, Amerikada da ederdiler onu. Yani demek o din bilen döwleti neme dip bolanok. Beýgeldip bolanok. Diňe ýankyýaly wagtlança bir zatlar edýär. Ine Talibanyň edişýalak da. Indi ona hem wagt görkezer galanna. Ýöne şu wagt Awganystanyň içinde ýagdaýlar gowdal ykdysat tarapdan ýani başda da aýdyp geçdim. Ykdysat tarapdan hiç gowdal başga da habarlaşyp dursa biz Awganystanyň içinde türkmenler bilen olaram gürrüň berýär. Soň ýanky bir siýasy näbellilik bar diýär. Hiç kim bilen ok diýär. Haýsy siýasat oýnamaly ýöne. Häzirlikçe şu hemme kim din demesinden o çykyp bilen ok. Ýani indi bular aýt gürrüň berdiň ýani. Dini getirdik ýine emirlik diýär, halifalyk diýär. Şonda sözler bilen gelýärdi ýani o sözleriň hem o hakyny berip bilýärmi hakyky manysynda edýärler bu işi. O niýeti näme? Soň ýene bir zat bar adamyň başlangyç niýeti bilen soňky niýeti ikisi deň gelip bilermi ýani? Başlan wagty niýeti gowy bolup biler ýani ýuwaş-ýuwaşdan niýetiň üýtgeme ýagdaýam barda. O zatlar bar. Şonuň ýaly giden ullakan problemalar bar. O bu problemalar hem diňe bir zat öňüne geçip bilýär, guramaçylyk geçip bilýändir. Ine Ýewropada, Amerikada hiç haçanam bir lider döreýän däldir. Lider ýokdur o taýlarda. Prezident ýani baş tutan diýeli, döwletiň baş tutany çalışýar, dünýäniň hawary bolmaýar. Şonuň ýaly ine Günorta Koreýada prezident çalışdy. Düýün däl ondan öňkü gün. Köp adam hawary ýok dünýäde. Yani ulara lider gerek dälse Gurabanyň başyna bir baş tutan gelýär. O bar bolan şol 5 ýyldan soň gidýär. Ine görüň bereli, ine Putin'den mysal bereldi. Putin 2000-nji ýyllarda ýa-da 2001-nji ýyllarda geldi ýalňyşmasam. Şonça ýyldan bäri 22 ýyl diýeli. 22 ýyldan bäri Putin Russiýanyň başynda. Yani Amerika näçe prezident gelip geçdi. Her 4 ýylda 4 ýylda çalışyp dur. Şonuň ýaly ýagdaý diýmek ýani liderlik ýa-da dini liderlik diýeli. Yani halifa diýmek dini liderdir. O meseleler o döwletiň köpçüligiň problemalaryny çözmeýe şu wagt çözüp bilen belki wagtynda çözendir. 1000 ýyl mundan öň çözendir. 1500 ýyl mundan öň çözendir. Ýöne şu wagt 21-nji asyr güýji ýetmeýär. 21-nji asyrda hemme zat gaty çalt üýtgeýändir. Ýetişip bolmaýar. Şonuň üçin guramalary we ýani teknologiýa we akla ýol bermelidir bu taýda.
Diňe şol ýagdaýda düzedip bolýar. Ýogsa ýa-ni ýaşullaryň pikiri bilen misal üçin türkmenlere el alaly. Türkmenlerde de ýaşuly problemasy bar. Ýaşulynyň sözü sözdür diýilen. Ine şol çözüp bilmeýär. Häzir 21-nji asyrdaky bolup geçen problemalary çözüp bilmeýär. Mümkin däl. Diňe guramaçylykly hereketler çözüp bilmeli buna. Şonuň ýaly bir menim aýtmak isleýänim bar. Awganystanda şu siz aýtdyňyz, ýani bular kaýsy siýasatdan oýnajak, o kaýsy siýasaty başlajagyny bilen ýok diýseňiz da. Çünki bular bir insan ýani siýasat oýnap bilýär-ki, şu barada okan bolsa, şu barada wagtyny zaýa etdi, şu barada düşünýän bolsa, ýani wakyny siýasatyň nähililigine, siýasatyň nähili öňe gitişine, ýani şu barada okan bolsa bilýär. Ýani bular orta geleleri men misal bersem hemmesi bir çopan ýani. Meniň tanýarlarym näçe çopanlar ýani gelip ýani döwlet hakimi bolup otur ýani bizleriň ýaşaýan jaýlarymyzda. Ýani olar geçen zamanlarda näme etýär ýani törsanak ýani malus şu zatlary öňüne alyp ýani çöllerde gezýär. Bugün ýani halifa bolup ýani döwlet hakimi bolup iş ýöretýär. Bulardan ýani näçe siýasat sorasaň siýasat bir ilýon zatmy diýip düşünýärler ýa bir 2 ilýon zatmy diýip düşünýär. Çünki siýasat ýani olara bir kelmeyi aşna däl ýani bir tanış kelme däligi bolýardy. Çünki olara bir eşitip görmedik zatmy. Mesalan biz siz maňa bir söz aýtyp görseňiz, bir ömrümde eşitip görmedik hätmen men ýa ilýondur diýip düşünýär. Çünki olar iýip şol içip öğrenende başga zat bilen ýok da soň şo zat pikirine gelýär, başga zat gelmedi onuň. Çünki bir täze kelme aýtsaň ýani olaryň çünki hemeşe iýme o zatdan başga zat bilen ýok da şonu hätmen ýani ilýon zatlar ýa 2 ilýon zatlar diýip olar ýani pikirine gelýär da. Şonuň şekilde bular siýasat ne şekilde oýnasyn, siýasaty oýnamany ýani bir akyl gerek bolýar. Akyldan görä köpräk okul gerek bolýar. Okul barada köp wagtyn, köp täsil, köp kitaplary okap, düşünüp ondan soň ýani bir siýasata gadam goýasyn. Ýani men siýasatyň kitabyny okaman zat etmem, men siýasaty etjekden bilen etip bilmezim. Çünki mende müňlerçe hata tapsam şaýat meniň alyp barýan siýasatym ýani şaýat aýlarça dowam tapman ýani ortadan gitdi. Ýani taleplerim kamşynyky bular siýasatdan zaýyp, onuň üçin bularyň döwletiniň häzirkisiniň ýani dowam tapmagy meniň düşünçemçe namumkin görünýär. Çünki olar ýani bir çopan gelip ýani bir jaýda hakimiýetde işläp bilmez ýani çünki uýdularda gördi ýani bular hatda bir şol oturulýan biller çok diýerler, sizler bilmeden näme diýersiňizler o ýandaky ildeşlerimiz düşsün. Oturulýan çöküler bolýar da özünde digir bolýar, o ýan bu ýak ýörülýär. Defterlerde ýa ofislarda bolýar. Şu ofislarda şolar görmänýär, olar motor şekilde üstüne berip birikli izinden surup ýani şakam bir etip olar özlerine bir oyun çağı oyun nämesi etip ýani kurşap ýani hatda stop jaýlar bolýar, motor maşin zatlar durmaýan, hatda şolaryň üstüne çykyp biriklerine oýan bu ýan aýlap ýani wagtlaryny geçirip ana şakam etip gören insanlar da bular. Çünki siýasatdan ne habar bolsun olaryň. Soň bizler Awganystan milletem kynçylyga düşdülegem şu sebäpden ýani bir çopan gelip ýani bir döwletiň üstüne başlan bolup galsa ýani olum den sebäpden ýani men halifa zat diýip ýani hiç zatdan habary ýok. Soň tabanynda her bir zata bolsa hem kynçylyklar gelip bilipdiler ýani. Ya rahim gurgun berýän de türkmeniň problemasy gaty çuňur bolmaly da. Çuňlaşypdyr. Ine ýa çopan gözläp ýörler da. Başyna ine ýükü bar, türkmeniň bir giden meseleleri var. Çözülmeli yük diyelim ona. Şu yükü ellerine alıp o taydan bu tay ondan buna ılgaşıp çopan gözleýärler gaty. Neme mesele? Näme diýerler ona? Türkler kısır döngü diýerler buna. İçinden çıkıp bilmeyen aylanıp neme vardır? Garynjalar o yol nitren wagty bir yol çizýär, şonu aylanyp durýarlar. Soň şo taýda iň soň o açlykdan ýa-ni ýadolukdan ölüp tutuş neme ýok bolup gidýän eken de garynja nemesi topluluğa. Yani türkmenler hem edil şo ýagdaýa düşüpdir. Ýol nitripdirler. Ellerinde yük var. O yükü bir san çopana tawşyrmaly. Ine al şunu bize näme etsen et, bizi bagtlet diýär. Indi ýa Ukrainany bir misal bereli. Ýa bir illeşimiz hem ýazyp geçdi kommentarda. Ukraina näme üçin söwüşýär şu wagt?
Ukrayna bilen ýa-ni Russiýanyň arasyndaky söhüş o demokratiýa bilen awtoritar diýär-de basgyjy rejimler. Ýa-ni Russiýa basgyjy rejimdir. Ýa-ni Ukrayna o ýuwaş-ýuwaşdan uzaklaşdy, çykdy gitdi ýa-ni Ruslaryň nemesinden, sözünden çykdy. Indi şonu gaýtaryp aljak bolýar. Onu gaýtaryp aljak bolýar, ýöne Ukrain halky biz diýä sizin ýalak ýaşap bilemzok. Biz her haýsymyz öz başdak özümüz üçin karar alýas. Biz prezidentimiz hem biz saýlaýas, gerek däl bolsa indik saýlawda saýlamzok diýe. Şonuň üçin diýä bizde 5 gezek saýlaw geçirildi. 4 sanan prezidentimiz oldu. Ýöne sizde entegem bir san prezidentiniz bar diýä. Siz pikirleniň oturup diýä. Ine şu bolup duran zat garşylyk berýär. Ukrayna ine şol. Yani öz neme ikballaryny özleri çözjek bolýar. Yani her haýsy şol özüne değişildiğini bilýär her bir şahs. Yani Türkmenlerde çopan gözleýärler. Ol çopan nämedir bolýar diýer. Meselem çözers diýer ýa-ni ondan soň senin meseleň arkasyndan ol bir neme bähbit bir çykar pul gözleýän bolmaly. Ýa-ni siyasata düşünmeýän adam siyasat näme zat diýe şondan bir gazanç elde edip bolýan diýilen bir soraw dörýär-de şonda. Siyasattan bir gazanç elde etmeli diýär. Yani şonuň ýaly Türkmenlerde de gynansak şol neme bar, ýöne ondan uzaklaşmaly. Uzaklaşmasa da bary bir çopan tapyp bilmeýärler bundan soň. Eger çopan gözleýän bolsalar. Tapyp bilmeýän näme üçin diýende o döwür bitti utardı. O çopan tapsaňam kiçijek bir owanyň içinde diýenin geçer. Ondan daşında da bir döwlet bolmasa ýa-ni üstünde seredip duran döwlet bolmasa öz başdak şo derejäge gelip bilýär, ondan aňyrsyna gidip bilýär. Umuman Türkmenleriň meselesi ýönekey, ýöne şoňadan düşünmeýärler. Iň azyndan öňkiler düşünýär. Biz düşünýäs. Biz düşünýäs, nädip çözjegimizi hem bilýäs biz buna. Ädim çözmeli. Nesip bolsa Awganistandaky Türkmenler hem dogry ýoly tapar. Mecbur kynçylyklar elmydama o täze bir güýji orta çykarýandyr. Biz ene şon ýaly bundan öňki tejribeler şonu görkezýär. Kynçylyklar täze o güýji orta çykarýandyr. Yani hazır 21. asırda buna güç diýmeli, akyl diýeli. Akyl nereden çyksa şo ýurt, şo döwlet ösüp barýar-da dünýäde. Dünýäniň neresine seretsen hem. Doğru. Onun daşında neme bolanok. Şoň ýaly gatykän meseleler var ve o meselelerin gaty azyna düşünýär türkmenler, o düşünýänle de yüzley pikirlenýärler. Yani yüzley pikirlenmek yüzley pikirlenmek çözgüde alıp baranok meseleni. Yani şonu düşünmeli. Türkmenistanda da yine saýlaw boldy. Oğlu olacakmış, gyzy olacakmış, yine bir olacakmış diýilen bir neme ihredýärlerde. Kim bolsa da bolsun Türkmenistanyň meselesi başka bir zatdır. Başka tarapdan çözülýändir. Yani izden çözülüp başlanýar. Bular yani iz diýänim bize göre öň tarapy şonuň meseleniň. Yani köpçülük şonu iz tarapyndan seyredip şonu öň tarap mı kän diýär-de meselem. Başlayan tarap şol mu kän diýär. Şonuň üçin kim gelse de gelsin ol mesele Türkmenistanda o şekilde çözülen da bunun çözgünde de ýuwaş-ýuwaşdan biz ädim ýakynlaşýas ve arkaýyn ýakynlaşýas özümize onamyza düýplüdür. Awganistanda da nesip bolsa şol nemelere yetişer. Sebäbi nämäni bir gazany bir gozgap görmeli, içinde näme bar, näme ýok. Ine sen şo gazany birinji gozgaýanlardan oldum rahim. Indi görýäs Awganistanyň içindäki türkmen potensiýalyny. Kimler bar, kimler ýok, şolary görüp bilýäs bundan soň. Ýöne aňyrdan jaň edip gürleşýänler gatykän, gürleşip dertleşýäs, düşünýäs. Ýöne öz aramyzda galýar o mesele. Ýani Awganistanyň meselesi bir baş problemasy bar diýdim. Ýaşullaryň problemasy bar diýdim. Ondan soň
hak hukuk probleması var. Ondan sonra ertir näme boljak? O Türkmenler yitip gidýär diýende bu gidiş bilen gitse o Awganistanyň içinde yitip ýok bolup gidýär. Ýa-ni özlerine değişli bir okuwam ýok. Bilimem alyp bilen oklar. Yani şu meseleler goz olmasa şu zadyň ýokdugyna ine belki de sen aýtdyň da çıkıp. Ben başka yerlerde o dinleyen onu yazat görmedim. O Awganistana değişli aýdylan mesele. Bizim aýtmagymyz hem neme däl, çözgüt däl. O Awganistanyň içinden bir ýeri çıkyp aýtmaly buna. Çünkü bir kesel misal versek, bir meriz ya bir hastane. Men doktor bolan suratında onun näre ağrıyon, onun näme problem barlygyny bilmiyor. Yani başka bir geplen suratında da hem şu milletin kıyınçılıgını, zatını, çünkü şayet şunun bir pisetini sözü öğretip biler. Yani şunun aýdyp biler yani başka millete. Çünkü şunun içinden biri çıkıp yani aysa çünkü şol derdi çekip gelen yani şu derdi biliyor. Şu der şunun canında var. Şunun tedavisinden kaysi yoldan şunun merezlige yaxşı boljak, gowy boljak o yoldan biliyor. Çünkü şol nefer gelip şonu müracaat etse, mesela men özüm hasta bolup yatan suratında men doğanymy ýa-da hastahana yollasam ol meniň nerem ağrıýanyny şaýat maňa bir iştiba yani galat ýalňyş dowa diýen dawru diýen meselesinde näme diýer? Şonu getirse yani bizlere maňa getirse men onu ýolsam şaýat maňa derdime kemaý etmese. Çünkü indi meniň aýtjak gepim meselem bul yani başka millet gelip yani Awganistan Türkmenlerden gelip geplerini bilen Awganistanyň yani derdine dowap bolup bilmez. Çünkü ol Awganistanyň içinde nähil kynçylyklaryny barýanyny hiç kim bilen yok yani. Çünkü onun içinden ýaşaýan bir gelse yani şunun kynçylyklaryny basylsa mertebe yani açıklap anyklap gökejek maşıl zatlar billeri zerreti maşıl zatlar bolsa Türkmen milleti ayağa kalacak yani Türkmen milleti özüne Türkmenligini saklap bilecek yani hatta kalan çünkü Awganistan Türkmenlere belli yani bizlere ki bir paşalık reis cumhurluğa et bilmejimiz ola belli zat yani bizlere et bilmiyoruz. Çünkü bizler onu et bilmezsek nämiş etjek? Bizler şu Türkmenligimizi şu 4-nji nüfus diýip Afganistan'da yani bizler özlerimizi aýtdy şona saklap kalıp bileriz yani şonu saklamak için bizler bir hareket etişimiz gerek. Son bazı ýerler nämiş etjek şu zatı islan ýap yani ki her kaýsy yani her millet yani men özüne Türkmenin kettesi men diýip tanıştyrarlarym. Olum her kaýsy her tarapdan maaş ýep, zat etip, hukuk ýep yani jübesine zat gelip yani olar özleri bilen yani Türkmene bırakam zatda ayağa kalıp yani düşünmek için islan yok. Çünkü o Türkmenin şıl keselligin tedavi bolaşyna ýa-şıl hastalykdan gotulup yani Türkmen özüne Türkmenligini Awganistanda saklap kalmak için aslan hahlan yok yani bolmasın diye çünkü nabut bolsun yani men özüm kalsam bol yani başka ne bolsa bolsun diyor. Yani gepletip görsek hemmesi hem yaxşı gep diyor. Hemmesi yani menden köp yaxşı gepler biler yani. Milletin rızayatyna masaşyna şaýat danaly bolup biler yani. Men hemmesine ihtiram saýgylarym bar yani men Türkmen ýaşlarymyz hiç gaýsyny ýaman diýip bilmeýär. Amma bir delilden ýaman diýen ki Türkmeniň yani şol hastalygyna doktor gelip yani şonu hastalykdan bir salym yani şekilde bir merizlikden getirip yani bir insany sehatmen bolmagyna Türkmen milletinin hahlan yok. Çünkü şol merezlikde kalsa insanın bir hasta bolup ýatsa, merez bolup ýatsa, ahir şol merezlik şonu öldürer. Çünkü öldürüyor. Çünkü milletin Türkmenin şurakan bolup gitberse hiç bir zatyn hakyky özüni belli etmese, bolam yani Awganistanda yok bolup gider yani meniň öz düşünjelerime. Şöyle bu kıyınçılıklar gelip biler. Ama men Türkmenistan'a misal bereyim. Türkmenistan'ım eğer öz derdine, mesela Türkmen bolup yani öz derdine özü ağlamasa, öz derdine özü dua gözlemese yani hiç kim gözlemez. Türkmenistan'ım yani şakan bolup yani ölüp gider yani. Ady bolar yani ne hak hukuk bolar, ne başkası bolar. Diňe Türkmen bolup galar, ady Türkmen bolar, işi başgalar eter, siýasaty başgalar eter. Nany başgalar yer ama Türkmen milleti ýene aç bolar yani başka mana siz aýtdan serhat dedi şaýat ýene bolan üstüne ýene bir çyzyklar bolar serhatdan çykarsalar şaýat yani Ukrainany misal berdiňiz Ukraina ýene Putinin hamle etişi yani bular mustaqil bir dowlet haly ýokmy şu mustaqil dowlet halyşynda şonuň üçin mübarize etdi yani bular hatta
canı şirin. Canı şirin zat yok yani. Şona kurbanlık etti yani ki öz devletini sabit etti. Ama Türkmen milleti ama şu canını hem sabit canını hem sabit etmesin yani. Fakat ne eline, fikrine, aklına yürütsedem yani bunlar yani kamyaplığa yetişeceği belli. Eğer bunlar hem sayı yani şu yaşlılarımız sizin aytçınız çok bollar diyelim yani köp yaşlarların sözüne qarab otursak da diňe at Türkmenne mokalar iş etýän yani başga milletten bolar. Men öz düşünjelerimde. No. Neredeki Türkmenler bolsam şol halatda bolup şol zatda isler. Eger bir ýakdylygy bir başga kişilerin ya başga milletin esaratında ya gulamlygynda diýelime şonuň el aşagynda işlejekde diýse men hem Türkmen başlar yani hak hukukumy aljak diýse yani azatlyk ýoluna yani Türkmenin yani şol hastalygyndan, şu merizliginden tadawy etmek ýola yani gadam goýsunlar. No. O şonu hastalığım bar diýip o aýdyp bilmeli. Yani birinji nowatda zat şol. Hemeden Onda şol hawa. o rahim şu günlükçe o yeterem. Köp zatları o dile getirdik. O köp adama düşnükli olacak şekilde getirdik o da. Bundan soň o her wagtdan bir ekrana çıkarsa o ýanky meseleleri, yani şunuň ýaly düýpli meseleler gozars. Bunuň ýaly giňişlerini almarsa ýöne ýöreýte bir mesele bardyr, şonuň üstüne durup anyklap, şoň aňyrsyna ýetjek bolarsa, sähä düşündirmeli-de iň azyndan siz şunuň ýaly kesel bolupsyňyz diýip bilmeli-de köpçülige. Soň ýuwaş-ýuwaşdan düşünüp gidýär, biz bunu 2 ýylyň içinde tejribe etdik. Türkmenistanyň içindekiler has nämede gorku aslında da gorkam yok aslında ýöne şu inanypdyrlar şu gorkýandyklaryna inanypdyrlar. Şondan hem çıkarıp bildik ýa-ni Owganistandakylar hasam çalt näme ýola girerler. Şon ýaly rahim onda şu taýda jemläýäl biz bu günü. Bolar inşallah aziz ülkedaşlarymyza bizler görçülerden inşallah tawsiýamiz şol yani el ayagy gymyldatmasak bizler yani aç kalırız. İnşallah endiki sağlık bolsa, Hudavat ömür verse, sizin açığınız bir mesele barasında açıklayın, çukurlayın, söhbet ederiz. Diňe bir mesele üstünde. Ve onun rahallaryny inşallah tapıp yani millete yani şıl tarapdan yani şıl duany iseniz yani şıl kesellikten gotulmak için yani intecik ayağa kalmak için bir yol var diýip inşallah düşündürez. Merdan meni yani bol ekranı yani layık gördük için çağıran için senden minnetdarlyk bildiriyorum. Bu ekran ähli türkmenlerinki. Türkmen özüne Türkmen diýen watandy söýýän türkmenlerin hemmesine değişildir. Şonu ýaly. Bolýanda rahim sağ ol. Köp. Sağ olun. Sağ olun. Bize Allah'a tapşırayım.